Türkmenistanda ilatyň durmuş derejesiniň gitdigi çepeselmegi bilen ilat köpçüliginiň saglygyny bejermäge maddi mümkinçiligi bolmaýar. Bu ýagdaý adamlary öz janyny ýa-da ýakynlarynyň janyny halat etmek üçin dürli ýollary gözlemäge iterýär. Çykynsyz ýagdaýdaky adamlaryň aldyba düşýän halatlary hem bolýar. Rak keseli köpelip adamlar dürli ýollar bilen banklardan kredit pul almagy inançýarlar we lukmançylyk barlyklaryndan geçmek hem-de derman däri satyn almak üçin mejburi ýagdaýa düşýärler diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri maglumat berýärler. Ahal vilayetinde soňky ýyllarda bir rak keseline ýolugan tanışlarym köpelýär. Bu hil keseller barada bir öň diňe daş kulakdan eşderdik. Inni häzir her hozalygy girdi. Ýurdumyzyň, halkymyzyň hali gaty kyn ýagdaýda. Dip ahally Çeşme öz sebitindäki ýagdaý barada 16 fevralda gurrun berdi. Keselçilik hastanyň özüni we onuň ýakynlaryny agyr ýagdaýda goýýar. Lukmançylyk barlygyndan geçmek, bejergi almak uly çykdajylary talap edýär. Maşgalanyň maddi ýagdaýy yaramadlaşýar. Halkyň puly ýok we adamlarda tatmana zat galmady. Her bir hojulukda şeýle ýagdaý. Keselden utulmak üçin kireýine ýaşaýan hojuluklar we bir döwüm çöregi zordan gazanyp çağlaryny ekleýän hojuluklar barda da adyny öý goşlaryny satyp başladylar. Dip ýene bir çeşme gurrun berdi. Ähli zadyny satyp köçede galmaň ujunda duran hojuluklar bar. Köçede galan hojuluklaryň sany artýar. Bejergi almaly adamlar hiç yerden pul kömeginiň bolmajagyny bilip uly bergilere batýarlar. Dip Çeşme sözüne goşdy. Habarçylaryň maglumatlaryna görä soňky döwürde köp duş gelýän ýagdaýlaryň biri adamlar bankdan kredit almagy inançýarlar. Emma bankyň şertlerini resmi taýdan berza edip bilmedik raýatlar araçylara ýüz tutýarlar. Araçylar adatça bank işgärleri bilen işleşip kredit şertlerine görä zerur dokumentlary taýýarlamagy kömek berýärler we bankdan alynan kreditden uly bölegi öz hyzmatlary üçin tutup galýarlar. Käbir banklaryň işgärleri senden telekeçi ýasap, bağ wagtçasy bar ýa-da daýhan potrot ýeri bar diýip 30-40 ýa-da 50 000 manat kredit pul almagy kömek edýärler. Soňra 50 000 manat kredit alym diýip gol goýan adamyň bankdan alan şol pulundan 20 000 manatyny alýarlar. Bank işgärleri bu pul başga bir ýerine berilmeli. Onuň prosentini hem şol adam tölär diýip anandyrýarlar. Dip şeýle ýagdaýa düşen adamlaryň bir näçesi bilen gürleşen habarçyma da aýtdy. Onuň sözlerine görä agzalan şertlerde kredit alýan adamlaryň aldanýan pursatlary köp bolýar. Pulun esli bölegini araçylara beren adamlaryň bankdan gol çekip alan tutuş bergisiniň prosentini özi tölemeli bolýar. Emma muňa da razy bolýan adamlar az däl. Soňky wagtda razylaşýanlar gaty köpelýär diýip habarçy bellädi. Azatlyk radiosy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Türkmenistanly öz ýagdaýyny gurrun berip, şeýle gümürtük şertlerde qarz almak kararyna gelmeginiň sebäbini şeýle düşündirdi. Men bejergi almaly. Ýagdaýym gün-günden kynlaşýar. Menne satmagy zadym galmady. Men ençem adamdan, tanışlarımdan, dogan garyndaşlarymdan pul kömegini soradym. Emma hiç birinden haýyr tapmadym. Sebäbi her bir pul soran hozalygymda edilmeniňki ýaly rak keserli syrkaw bar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary bilen gepleşen adamlaryň bir näçesi 2025-nji ýylyň dowamında bankdan kredit alypdyr. Olaryň arasynda özüniň gol çeken kreditiniň tutuş möçberi üçin prosent tölemeli bolanlygyny anyklan soň kanun goraýjylary ýüz tutmak isleýän emma tutup bilmedik adamlar hem bar. Men bank işgärlerinden aldandym. Polisiýa we prokuratura arz şikayet bilen ýüz tutup bilmeýärin. Sebäbi dokumentlerde meni daýhan ölümçüligi bilen meşgulanjak bolýan telekeçi ýaly edip görkezdiler. Men bolsa işsiz, ýagny gara zähmetim bilen her günki ýyjak çöregimi gözleýän adam. Men häzir arza bilen ýüz tutsam, ol bank işgärleriniň taçynyň birje gylam gaçmaz. Meni bolsa galplykda aýplap türmäge basarlar. Dip ahally ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanda rak keseliniň ören ýaýranlygy barada habarlar köpelýär. Paýtagtyň onkologiýa hastalara hyzmat edýän keselhanalarynda ýüz tutýan ýaşaglaryň iňen köpdigi sebäpli uly nowatlaryň saklanýandygyny paýtaktly saglyk işgärleri ýanwar aýynda Azatlyga gurrun berdiler. Türkmenistanyň saglygy saklaýyş pudawynyň wekilleri problemalar barada resmi derejede tesbir vermekden saklanýarlar. Birleşen Milletler Guramatynyň ykdysady we sosial meseleler boýunça departamentine 2019-njy ýylda hödürlenen we gararsyz media serişdelerinde çap bolan Türkmenistanyň Meýletin milli synynda
Türkmenistanda ilatyň ölümine getirýän esasy keselçiliklerin biri ýürek damar kesellerinden soň onkologiýa keselleri diýilip görkezilipdi. Türkmen medeniýeti 2025-nji ýylyň 8-nji we 13-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda hemde Daşogu Sewtinde onkologiýa kesellerini anyklamak we bejermek boýunça berilýän lukmançylyk kömeginiň ýagdaýyna baha bermek üçin Impact adly gözden geçiriş missiýasynyň bolanlygy barada maglumat çap edipdi. Bu missiýanyň bütün dünýä saglygy goraýyş guramasy, atom energiýasy boýunça halkara agentligi we rak keselini öwrenmegiň halkara agentligi bilen hyzmatdaşlyk esasynda guralyp Türkmenistanda onkologiýa kömeginiň ulgamyny seljermek we ony berkitmek üçin amally teklipleri taýýarlamakdan ibaratdygy resmi habarda bellenipdi. Emma şondan soň hem Türkmenistanda onkologiýa kesellerine degişli resmi sanlar çap bolmady. Türkmenistanda 18 fevralda başlayan Ramazan aýyna 3 gün galmagy bilen adatça bolşy ýaly çağlar öýme öý aýlanyp Ramazan aýdymlaryny aýdyp başladylar. Iqtisady kynçylyklaryň arasynda Ramazan däwi dilekçiligiň bir görnüşine öwrülip çağlar indi. Öýler bilen birlikde köçelerde hem adamlary taklaýarlar. Ownuq pulo ýa-da süýjüligi tamakin bolýarlar diýip azatlyň habarçylarynyň söhbetdeşleri soňky ýagdaýlary beýan etdiler. Türkmenbaşyda çağalar öýlerden has köp köçelerde aýlanýarlar. Olar uly sowda merkezleriniň, bazarlaryň, awtodrolgalaryň golaýyny toparlanyp durýarlar. Piyadalary saklaýarlar ýa-da säginen ulaglaryň ýanyna algap barýarlar. Olar Ramazan bentlerini aýsalar da asliýetini 1-2 manat ownuq pula tamakin bolýarlar. Olara köçelerde beýdip aýdylanyk diýsen, çağalar hojalyklaryň käýeriniň gapalaryny asla açmaýanlygyny ýa-da pulun deregine möhleti geçen bir kysany köke berip goýberýänliklaryny aýdýarlar. Diýip Balkanyň Türkmenmasy şäheriniň 30 ýaşlaryndaky ýaşaýjysy gurrun berdi. Habarçylarymyz hojalyklaryň käbiriniň öz maddi mümkinçiligine görä süýjü köke satyn alyp goýsalar, güzeran eklenji pet hojalyklaryň käbirleriniň özlerini öýde ýok ýaly edip oturýandyklaryny aýdýar. Süýjülük berde dursun öz iýjegimiz özümize alada. Ramazan aýdyp gelýän çağalaryň sany juda köp, olaryň iýde üzülen ok. Her toparda onlarçasy bardyr. Olar gapylary hem batly urýarlar, talap etmegiň bärsinde ýüzlenýärler. Aşaky gatlarda goklaryny eşitsek, çıralarymyzy öçürüp öýde hiç kim ýok ýaly bolup oturýarys. 3 gündäl bir günüň bir sagadynyň öňünde hem durup biljekdäl. Bizde ne süýjülük bar, ne de pulumyz satyn alar ýaly. Diýip Aşgabatyň 50 ýaşlaryndaky ýaşaýjysy 16 fevralda pikirini paýlaşdy. Hopsuzlyk aladalary sebäpli anonim gurulaşan söhbetdeşimiz barha agyrlaşan ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň arasynda özleriniň hem bir aýyň dowamında beriljek sadakydyr agyz açarlara garaşandyklaryny aýtdy. Şeýdip garnymyzy doýduraýmasak galan wagty men we çağalarym elmydama ýarym aç. Bu ağırlıkda Ramazançy çağalara gödök daraşyan, olary käýýäp gowýan ýaşaýjylaryň hem bardygy bellenilýär. Çağaların ikindin we aksam ara köpçülüklerin köçelerde aýlanmagy pazygaly ýol hadisalaryna hem getirip bilýär. Balkandaky habarçylarymyz soňky günlerde Bereket we Türkmenmasy tebitlerinde azyndan 4 Ramazançy çağany ulug kakandygyny, olaryň dürli derejedäki sketler bilen keselhana ýerleşdirilendigini anyklamagy başardy. Türkmenistanyň häkimetleri we döwletiň bir gözegçiligindäki mediasy dowamly ötüş sanlaryny getirip ýurtdaky agyr ykdysady krizisi, adamlaryň güngüzeranynyň barha agyrlaşmagyny beýan etmeýärler. Aýtyny namaty esasynda kesitlenýän we her ýyl durly tinelere gabat gelýän Ramazan aýy bu ýyl Türkmenistanda 18 fevralyň tähiri bilen başlanýar we 19 mart gijesine çelini dowam edýär. Münchende Hopsuluk konferensiýasynda çykyş edenden bary ýogy bir gün soň Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Marco Rubio Birleşen Ştatlaryň NATO'dan çekilmegi baradaky howatyrlanmalary aradan aýyrmak üçin Slowakiýanyň paýtagtynda gysga wagtlyk saklandy we jurnalistlere Washingtonyň ýaranlygy berk ıgrarly galýanlygyny aýtdy.
15 fevralda Slovakiýanyň premier ministri Robert Fico bilen bilelikde çykyş eden Rubio, Birleşen Ştatlaryň Ýewropadaky goşunlarynyň soňky üýtgetmeleri sebäpli dören aladalary ret etdi. NATO'dan çykmaýarys, biz gitmeýäris. Biz birnäçe müň eteri bir ýurtdan başga bir ýurda geçirip bileris. Ýöne bu himise seýle bolupdy. Dip Rubio goşunlaryň ýeriniň üýtgedilmeginiň has giň özgörüşleriň alamatydygy baradaky çaklamalary ret etdi. Birleşen Ştatlar Ýewropadaky goşunlarynyň sany adatça operasiýalary, türgönleşikleri we nowat ýerleşdirişlere baglylykda 80 000 bilen 100 000 aralygynda üýtgedýär. 2025-nji ýylyň gözünde Birleşen Ştatlar köpüsi Rumyniýada ýerleşdirilen 101-nji Howa desant diviziýasynyň etkerleriniň ýerine etker uğratmazdan başga ýere ýerleşdirjekdigini ýylan etdi. Rubio şeýle hem Washingtonyň Ýewropanyň goranyş çykdyjylaryny ýokarlandyrmak baradaky çagyryşy boýunça bildirilýän howsalyly garaýyşlary tanqidledi. Hergedek biz muny aýdanymyzda adamlar örgökden gelýärler. Olar munyň NATO'dan ýüzi öwriljekdigini, ýaranlaryň taşlanjakdygyny aňladýar diýip pikir edýärler diýip Rubio aýtdy we sözüni şeýle dowam etdirdi. Biziň etjek bolýan zadymyz ýaranlarymyz näçe güýçli bolsa bilelikde şonça güýçli bolarys diýdi. Rubio NATO'dan ýüz öwürmeň ýerine Ýewropaly ýaranlaryny goranyş üçin has köp pul harçlamagy çagyrmagyny, Ýewropaly agzalary harby taýdan has ukyply bolanda NATO'nyň has durnukly boljakdygy bilen düşündirdi. Biz NATO'nyň mümkinçilikleri babynda howp ýa-da düşmançylyk duýmaýarys. Onun Amerikadan garaşly bolman eýtem Birleşen Ştatlary bilen bilelikde üsmegini isleýäris. Dip Rubio aýtdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Washingtonyň Ýewropanyň garaşly bolmagyny islemeýänligini açyk aýtdy. Biz Ýewropadan Birleşen Ştatlaryň massaly bolmagyny soramaýarys. Biz siziň hyzmatdaşyňyz bolmak isleýäris. Dip Rubio belledi. Bu habar döwlet sekretarynyň bir gün Münchende öňe süren temalaryndan gabat geldi. Ol Ýewropanyň içerki ýoluny berk tanqidlamak bilen Birleşen Ştatlaryň we Ýewropanyň umumy ykbaly paýlaşýanlygyny tasdiklamak bilen utgaşdyrdy. Şol çykyşynda ol Ýewropanyň medeni we ykdysady pete gaçyş diýip atlandyran hereketlerinden el çekip köpçülikli migrasiýa gözegçiligi gaýtadan dikeltmegini, şol bir wagtyň özünde transatlantik birligini tasdiklamalydygyny duýdurdy. Bratislavada Rubio'nyň eheňi doktrinal dälde has pragmatik häsiýetledi. Ol Merkezi Ýewropany Birleşen Ştatlaryň has çuňur gatnaşygynyň merkezi nokady hökmünde suratlandyrdy we goranmak hemde energiýa hyzmatdaşlygynda umumy bähwitleri nyktady. Şeýle hem ol ýakynda Birleşen Ştatlaryň Venezuelada geçiren operasiýasyna Slovakiýanyň tanqidlarynyň ähmiýetini kiçeltdi we munyň öz ygtyýarly döwletleriň arasynda bolup biljekdigini aýtdy. Venezuelada eden işlerimiz köp ýurtlara yaramady. Bu gowy, bu biziň milli bähwitlerimize laýyk geldi. Yndan ýaryn bir gün ol bize yaramaýan bir zat eder we biz hey, seniň eden işiň bize yaramady diýeriz. Bolanda näme? Bu biziň dost bolmajagymyzy aňlatmaýar. Dip Marco Rubio aýtdy. Onun Slovakiýadaky gepleşikleri Budapeşte saparyndan birnäçe sagat öň boldy. 16 fevralda Rubio Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban bilen duşuşar. Rubio'nyň Münchenden Bratislava we Budapeşte çenli saparlary onuň diplomatiýasynyň iki taraply uğruny görkezýär. Washington Ýewropanyň has güýçli we az garaşly bolmagyna basyş edýän hem bolsa Birleşen Ştatlaryň NATO ıgrarlydygyny tasdiklady we administrasiýanyň transatlantik gatnaşyklara çemeleşmesini goldaýan esasy merkezi Ýewropa hökümetleri bilen gatnaşyklary çuňlaşdyrmak isleýänligini görkezdi.